Toý soraglarymy ýa TikTok soraglary? Aýal maşgala jübiňi dörmän gowy görýärmi ýa telefonyňy dörmän gowy görýärmi? Bar Amalia geç. Telefony. Ýo jübinem gowa dörmek. Telefon dörmek hezilmi? Bolýar Amalia döremok zat diýäýdä o gyza. Öwretme-dä. Toý edýäni. Ýok ýöne şony dörseň gyzykly ekeni. Hawa, birek-birege ynanmaly. Ine Amalia-da ynanýar, bizem ynanýas Hudaýa şükür birek-birege ynanyp ýörüs. Men öz maşgalama ynanýan, Amalia öz maşgalasyna ynanýar. Şoňky ýaly ynam iň gowy zat. Ynamyl, ynamyň bolan ýerinde güýç, kuwwat hemme zadam bolýar. Aýşa gyzymyzyň mähriban joralary, kursdaşlary, klasdaşlary, Ysmanjanyň mähriban dostlary, guda garyndaşlar, hemmäňizi tans meýdançamyzda hoş gördük. Şowhunly aýdymlar sazlar dowam edýär. Mekan Ataýew hem-de Amalia. Şu günki toýuň şowhunynyň, şatlygynyň sebäbini bilýäňmi? Toý näme? Toý, toý edýän elbetde bagşy sazandalaňam, alyp baryjylaňam öz ýeri bar ýöne toý bir toýuň myhmanlaryna baglyda. Bilýän şo myhmanlary şowhuna işjeň gatnaşmaklyk üçin bir sebäp bolýan bir zat bar. Eskimo iýip gördüňmi eskimo? Eskimo marožna, hä, Ana, eskimo. eskimoň işi bi Azerbaýjan döwletinde öndürilýän meşhur buzgaýmak bar, eskimo ady bilen tanalýan. Düýnem gapy toýda myhmanlara hödür edildi. Şoň energiýasyndan çykybilenoklar entegem. Ýöne bu marožna-da diňe Hemralyň guramaçylygynda geçirilýän toýlarda paýlanýar. Eskimo marožnasy. Gaty dogry aýdýaň. Dogrudanam Begmyrat siz dogry aýdýaňyz ine şu toýly günde dabaraly günde ýigitleň özi hemmesi göwün açyk ýigitler Şu günki toýumyzda bagşylar, sazandalar Gülälek dagy ýaly nähili gözel aýdymlar aýdýar. Ine, hemmesine bir paýlasaňyz. Halypa. How jana. Eskimo marožna ine, hany. Ine. Ine, aý Kadyr agaň sesine ýüz marožna iýende hiç zat bolmaýarlaý. Bu ses zalatoý golos abi. Hany, dadyp göreli. Dadyp göreli. Biriniň bahasy näçe manat? Köp sag bolsun aýdýas inimize. Ine şu toýly günde myhmanlarymyza ýuwaşlyk bilen paýla. Ilki bilen özüň bir üç gezek dişle, ondan soň göreris. Hany, süýji zat näçe gezek dişlenýär? Ilki sen test edip gör diýýär-de sesiňe nähili täsir edýär. Hany, ýa. O taýdan düşdümi? Nähili ýöriteläp wideomy ýa? Ýere Isbatda. Göni alýa-da bilýäňmi şo indi onuň näme näme gürlemeli improwizasiýa näme tapmaly-da bilýäňmi? Men bilýän näme gürlemeli. Karoçe biz şu gün Farhad Farhad Sag boluň. Şu gün Farhad Öräýew täze aýdym çykarypdyr dostlar barada. Oňam klibini indi düşürmäne barýaňyz diýip eşitdim. Hawa. Ýöne Hemme näçe dostlar üýşýär. Men dost dälmi? Sen indi şu wagt indi gördüm däl. Men häzir indi gürleşip otyryn. Owadan Seni diýen. dostum, dostlarym barda şu gün klip düşürýän. Şoňa hemme dostlarym gelýär. Senem meň dostum bolsaň gelmelidiň şu gün. Sag bol, saňa rakan sylagyň üçin ýöne men öýe gidip nahar etmeli. Şowly bolsun täze aýdymyň dostumjan. Toýda görşeli. Sen iň gowusyna mynasyp. Spasiba, sag bol. Indi şul işde Nurjan edil satiraň hojasy ýaly eken-ä. Nury, indi Şamile pawilýonyň palatalary beýleki palatalardan aýratynlygy nämede? Birinji bilen prozraçnyý. Prozraçnyý. Bilenem ýapykam bar, dogry dälmi? Ýapykam bar. Ikinji bilenem ýedinstwnyý, ýeke-täk beýikligi, giňligi barada. Ine, ine men gowy görýän zatlarym-da. Şu iň gowusy bolsa men iň gowusyny, iň gowusyna ýetirjek bolup jan edýän. Iň beýik palata hemem iň giň palata. Şamelek pawilýon. Torsam bezeg boýunça-da meň pikirimçe iň owadany şübhesiz diýip bolýar-da. Häzir Alla ýol berse indi meň maksadym hyzmat bilen Kuhnýa ondan daşaram täzeçillikde iň gowusy diýdirme. Oňa çenlimem Alla ýol berse dört, bäş aý hawa rabotaýyn. Salowmaleýkim Armanda şu wagt meň esasy işim toý hyzmatlary bolup durda. Şunda-da meň iň uly utuşym, iň uly aýratynlygym nämede? Şu işe düýbünden düşünmeýänligimde. Ondan sen özüňçe edýäň, öň özüňçe bäh şeýtsem şeýle bolar, şeýtsem şeýle bolar diýen zatlaryňy. Edip başlaýaň welin dogrudan hem şol neti reşeniýalar dogrurak gelip dur-da. Ondan edil şon ýaly şu ýumora gelnende-de edil şoň ýaly studiýa açylanda-da şol işe düýbünden düşünmän başladym. Hawa ýöne bir zat bar, netijesi gowumy, gowşakmy, ondan hem gowusyny edip bolýarmy? Ana, şoňa düşünseň, eliňde-de, şol ugurda ýanyňda-da iň ökdeler bolsa, hiç ýetilmejek menzil ýok. Şamelek pawilon Ýagşy Goşunow bilen biziň komandamyzda birinji günümiz. Rabotaýyn. Rabotaýyn rebýata. Krasawçy. Salam diýip. Onuň şu Şamelek restoranynda-da siz işleýäňmi? Ýok, men Şamelek restoranynda däl-de, Şamelek pawilýon göçme restoran. Toý hyzmatlary bar, göçme hyzmatlar. Ine, şo ýerde. Ondan biziň aýratyn komandamyz hem aýratyn, kuhnýamyz hem aýratyn. I şoň ýalam ýaňky ähli babatda ýaňky toý kabul edýän ýerimiz hem aýratyn. Umuman ýöne düýpli bir komanda. Ýöne her topar aýry bolýar. Restoran aýry, Adamlar ýöredýär, toý hyzmaty aýry adamlar, ýagny biz ýöredýäris. Şonuň üçin hem toý hyzmatlary Şamelek pawilýon habarlaşmak üçin ine pawilýon palata boýunça ine şu nomer. Nesip bolsa başladyk, Allah ýol berse. Indi Orazadan aňyrdaky toýlarda kän-kän toý hyzmatlarynda täzeçillikler bolar. Ana bärde. Muşnoý üçdi. Muşnoý. Men misnoý bilen muşnoýyň tapawudyny bilemokdym. At boýunça, zat boýunça däl o. Ene, gel-le para. Ene, bärini ene şef Ezizjan. Eziz şef barada-da beýleki şeflerden sorasaňyz kuhny ugrundan aýdarlar-da nähili işine ökdedigini. Arma, rahatjan. Aýna bärde bäri neme bolýar diýip. Şaşlik bolýar, et, et önümde. Bärde razwalka bolýar. Ine bärde şol ýaly ine arada dynç alyş otagy bolýar. Ine bärde e, ýerimiz tüweleme. Ad duşy-da. Ine bärde-de Ýene Ak gaýaň azbuçkalaryny dyndyk. Nesip bolsa indi rabotaýyn. Gowmy gowy dost görnüň aga. Eý, bu sowuk eý, ine adamlar. Ine. Şuň syýomka goýuldy. Boldy, etmelimi etmeli syýomka. Sowukda. Alaýda. Onuň ýene bir zat bar, dara. Meň maslahatymda bir zat plan çyzýaňyz, planyňyzy bozdurtmaň. Şonda ösüş bolar. Planyňyzy bozdurtmaň. Plan çyzdyňmy, şu şu syýomka etmelimi, sowuk bolsun, yssy bolsun. Hawa, aňrujy ýagdaýy bar dälmi, gowşak dälmi, ediň.